Lebap welaýatynyň merkezi Türkmenabat şäheriniň ýaşaýjylary ýerli häkimiýetleriň tebigy harasatyň netijelerini aradan aýyrmak bilen bagly heniz hem ýeterlik tagalla etmeýändigini aýdýarlar. Harasat gelenden we güýçli ýagyş ýaganyndan bäri 20 gün çemesi wagt geçen bolsa-da şäher heniz hem batgalyk we harabalyk ýere meňdeýär diýip Azatlyk Radiosynyň Lebapdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Adamlaryň öýlerinde, jaýlarynda, howlularynda we köçelerde ýygynanan suw topuňa we diýdiňe çenli ýetýär. Bu suwdan esasan da pet ýerlerde ýerleşýän jaýlara we çy kerpiçden ýasalan hojalyk jaýlaryna zeper ýetdi diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 18-nji maýda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä 3 punt ketrapçasynda demir ýoluň töwereginde we kerpiçka sewitlerinde ýerleşýän bu jaýlaryň käbir eýeleri häkimlige arş şikaýet edenden soňra ýygynanan suwlar aýyrmak üçin ýörite tehnika iýerildi. Ýöne bu tehnikanyň meselelerini dolu çödüp bilmendigi aýdylýar. Bu tehnikalar diňe bir näçe gün gelip käbir jaýlarda, howlularda we ýerde minlerde ýygynanan suwlar çykardylar. Ýöne munyň bilen mesele çözülmedi. Jaýlaryň we howlularyň içi ýene-de suwdan doly. Sebäbi ýer asty suwlar ýokarlanýar. Häkimligiň iýeren tehnikasy meselelerini çözmedi. Şondan soň bu meselelerini çözmek boýunça tagalla da edilmedi. Käbir adamlar bolsa jaýlaryndaky we howlularyndaky suwy köçä çykarmak üçin dizel nasoslaryny ulanýarlar. Köçeler hapa-hupa suwdan hassa dolýar diýip habarçy aýtdy. Habarçymyzyň redaksiyamyza iýeren suratlarynda hojalyk jaýlarynyň içinde hemde howlularda üýşen ýagyn suwlarynyň batgalyga öwrilendigini we olaryň ýaşyl reňkdäki heň bilen örtülendigini görse bolýar. Azatlyk Radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli bu suratlary çap etmekden saklanýar. Häkimiýetler suwlary dolu arassalamasa, mesele haýsydyr bir usul bilen çözülmese, bu ýagdaý hassa çylşyrymlaşar. Şeýle suwlaryň batgalyklaryň goloýunda ýakymsyz isler duýulýar. Onda suw süýrenjileriniň her görnüşi bar. Bu suwda kiçijik çağlar oýnaýarlar. Şeýle-de bu ýerlerde köp çyýwyn we siňek hem bar. Günüň dowamında siňekler azar berýär we akşam garanklanda çyýwynlary gönümanyda gan sorup başlaýarlar diýip habarçy aýtdy. Mundan başga ýer asty suwlaryň ýokary galmagy netijesinde topragyň ýumşandygy we munyň jaýlaryň aglabasynyň fundamentinde has köp jaýryň emele gelmegine sebäp bolandygy hem aýdylýar. Guruluşy hünärmenleri munyň howpludygyny aýdýarlar. Şol sebäpli bu ýerdäki adamlaryň käbirleri çataçan jaýlary özleri ýykyp täze jaý gurmaga mejbur bolýarlar. Bu döwürde olaryň käbiri dogan garyndaşlarynyň ýanynda bir otogda. Aglabasy bolsa suw batan jaýlarda howlusynyň bir künjeginde ýaşaýar diýip habarçy gürrüň berdi. Bu aralykda Azatlygyň mardak habarçylarynyň biri Harasatdan ejer çeken käbir owalarda heniz hem bejeriş we abatlaýyş işleriniň geçirilmeýändigini aýdyp, owa ýaşaýjylarynyň elektriksiz kösenýändigini aýtdy. Marynyň sakarçägi etrawynyň daşkyrak owalarynda şeýle-de bayramaly etrawynyň bahar geňişliginde tok heniz hem ýok. Tok stalbalary ýykylyp ýatyr. Ol ýerde ýelden soň hiç ýyly bejeriş işlerini geçirmändirler diýip gizlilik şertinde maglumat beren marly habarçy 18-nji maýda gürrüň berdi. Habarçy indi bir aýa golay wagt bäri bu sewitdäki jaýlaryň aglabasynyň üçeksizdigini aýdyp welaýatda ýygy-giderli ýagýan ýagynlar sebäpli jaýlaryň köpüsine suw geçendigini hem bellidi. Adamlar öýlerini öz aýlyk haklaryny bejerjek bolsa-da aýlyklaryny naqtlaşdyryp bilmeýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk Radiosyna harasatyň netijeleri barada Lebap welaýat we Türkmenabat şäher häkimliklerinden we Mary welaýat häkimliginden kommentari almak başartmady. Ýatlasak Lebap we Mary welaýatlaryna 27-nji aprelde gelen aputupanda jaýlara olaryň üçeklerine ýeti ziýan ýetipdi. 4-nji maýda ýagan güýçli ýagynda bolsa üçekleri opurlan jaýlaryň içi ýagyn suwlar bilen dolupdy. Türkmen häkimiýetleri Lebap we Mary sewitlerinde azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan tebigy harasat barada häzirki güneçenli dymyşlygy saklamagyny dowam etdirýärler.